Waaleykumsalam ve rahmetullahi ve berekatuh. Şukurullah muradi doğanmız. Bir sual ettir, bulur ettir. Bir adamın qazası 6 wagta yetmezden awwal eda etmek halliyor. Şoň üçin azan we iqamet zerurmy? Yani bir adamın qazası 6 wagta yetişmezden awwal şol qaza bolan namazyny eda etýär. Şoň üçin azan we iqamet zerurmy däl? Şekil mazmunda sual etdirler. Bu musulman doğanmazın suwalynyň jogaby şulki, pöwt bolan namazy eda etmek üçin azan we iqamet mesnun, sünnet. Hemçinan Petawai Hindiýanyň 1-nji jildiniň 55-nji sapgasynda getirýär. Wa men fatathu salatun fi waqtiha faqadaha azzana laha wa aqama wahidan kana aw jama'atan. Wa men fatathu salatun, bir adam iki pöwt bolsa şondan bir wagt namaz. Bir wagt namaz pöwt bolsa, meselen peşin namaz pöwt boldy. Şunun kazasyny getirjek diýse wagtynda. Wa men fatatu salatun fi waqtiha, bir adam iki pöwt bolsa şondan bir wagt namaz pöwt bolsa, faqadaha bes kazasyny getirse şonuň azzana laha we aqama, azan aýdyr şoň üçin we tekbir aýdyr. Wahidan kana aw jama'atan, bir öze okysyn ýa jemaat bolup okysyn. Hakeza fil muhit, şekilli gelen Petawai muhiti Burhany'da. Wa in fatatu salawatun, eger pöwt bolsa şol adamdan kança namazlar, 4 wagt, 5 wagt ýa 10 wagt, 20 wagt kança namazlar pöwt bolsa, azzana lil ula we aqama, azan eder uwul gusuçin we tekbir eder. Wa kana mukhayyaran fil baqi, we bolar ihtiýar berilen galanlarynda inşa azzana, eger hallasa azan eder we inşa iktasara ala iqamat, eger hallasa iktisar eder tekbire. Hakeza fil hidaye, şekilli gelen hidaye şerifde. Ve in azzana ve aqama li kulli salatin fa hasan. Eger azan etse tekbir etse her namaz için bes ýagşydyr. Li yakuna al qada'u ala sunanil ada'i. Takip bolar yani qazanyň öz edanyň tertibinde. Her hal bir adamdan bir wagt namaz qaza bolýar. Şonuň qazasyny eda etmek üçin azan amaýdyr, tekbir amaýdyr. Birok öz okysyn ýa jemaat bolup okysyn. Eger bir adamdan kança wagt namaz pöwt bolsa, onu eda etmekde uwal kılar üçin. Mesela bir adamın özü bir günüň kazasyny getirjek bolýar. 5 wagt namazyň kazasyny getirjek bolýar. Uwal kıs üçin azany tekbir aýdar. Galan 4 wagt üçin ihtiýar bolar. Hallasyn azan aýsyn, hallasyn tekbir aýsyn. Hidaýede gelýär. Şekilli eger her birekler üçin, mesela bir adamın özü bir günüň kazasyny getirjek bolýar, 5 wagt namazyň kazasyny. Her bir wagt üçin azan tekbir aýtsa bolsa hasan diýdi. Ýagşy. Täki kazanyň özü hem edanyň tertibinde bolar. Yani şunan eda edilen pillasynda erti namaz üçin azan tekbir aýdylýar, peşin namaz üçin hem azan tekbir aýdylýar, namaz asyr üçin hem azan tekbir aýdylýar, şam üçin hem hupdan üçin hem. Kazasyny getirende hem her birekler üçin azan tekbir aýdyp kazasyny getirse bul ýagşy diýer, hasan diýer. Wolqa riwayetinde, Hidaýanyň riwayetinde getirdi. Bir adamdan kança wagt namaz pöwt bolsa, meselen 5 wagt namazyň kazasyny bir mejlisde getirjek bolsa, wolqa üçin azany tekbir edip galanlaryny 4 wagtyny kyn tekbir edip gidip bersedem, şödüp eda etsedim edip biler diýer. Ýöne her birekler üçin azany tekbir aýdyp okuysa ol hasan diýer. Täki kaza edanyň tertibinde bolar ýa. Qaldy musulman doğan soň erti namazyň azanynda es-salatu hayrun minen nom aýtmaly, ses çykarmaly, yatan ýeriňizde dini şeriýet öwrenjegem bolmaň. Indi galan meselelerini erti namazy jemaate geliň, molla mamyň alnynda zany öpüň. Şol zatlardan öwreniň. Yatan ýeriňizde dini öwrenjek bolmaň, dini öwrenmek üçin azyk zähmet çekmeli. Sahabe-i kiramlar dini dünýäniň kunju kunaryna ýetirdiler. Oglanlaryny yetim goýdular, aýallaryny biwe goýdular. Bizler bir mescide barp bilemiz ýok, jemaate barp bilemiz ýok. Başga mesaillerini indi galan jüz'iýatyny ki sorapsyň. Mescidi molla mamyň alny zany öpip, Mawla saýyp muhteremden soraň erti jemaatyň izinden ýa hupdanyň izinden. Hemme mesailler ýatan ýerde öwrenjegem bolmaň.